Mähriban zenanlar. 8-nji mart diňe baharyň nişany näl? Oň ähli aýal gyýlara beren ünsü, aladasy we söýgüsi üçin ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirmek üçin pursatdyr. Bu ajaýyp bayramçylyk ruhy ýylylyk we iň ýagty duýgular bilen gyzdyrylar. Bugün aýal gyýlara buýsundyrjy, duýgudaşlyk we minnetdarlyk sözleri aýdylýar. Gözel denanlar, hormatly işleşler, bayramyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Goý maşgalaňyzda parahatçylyk we ylalaşyk hemişe ýaşasyn. Size bagyt, saglyk, awadançylyk arzu edýär. Islenlik ýagdaýa garşy durma we elmydama owadan we özüne çekiji bolma mümkinçilik berýän tükeniksiz güýç bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, sağ olun. Mehrijan, biraz garaş, häzir gelýän bolýan. Bolýan. Mehri, görsen ýerde keniň men seni gözläp ýörnä. Ýür bize garaşýalar. Ine mähribanlar, siz Owad radio ýylymyna Eldar Ahmetowyň ýerine ýetmeginde owadan aýdymlarynyň birini diňlediňiz. Salam Jeren Berdiýevna. Salam gyýdym. Jeren Berdiýevna, ýanky diýen gyýdym şu. He, gatgowy. Sen aýdym aýdasyň gelýärmi? Hawa. Nähil aýdym? Sowga daýdymy? Ejem aýdym sowga etjek. Gowdyny. Sen odal aýdym aýdyp görüpdiňmi? Ýok. Bolýagydim. Eger sen çyndanam ýüregiňde beslän bolsaň, onda hökman gowaýdym bolar. Ýöne hökman ýüregiňden aýtgyn. Hiç tatdan tolgunma bolýarmy? Bolýa. Onda sen getir taýdyňy ber. Ondan şu 2 aýdymdan soň seni goýuberer. Bolýarmy? Bolýa. Cemal,
Eger sen gönü ýaýlymda gitýän bolsa sen ejeme jaň edip duýduryp bilmersiňmi? Wah gyýdym. Studiýa telefony girmek gatagan bolan soň bizde telefon ýokda. Diýan ýok Mehirjan, men häzir daşana çykyp sen ejenge jaň ederim. Sen ejeng telefon belgisini aýt. Alo. Yalqap, Mehir häzir sanjy minutdan ejesine taýýarlan aýdymly gönü ýaýdymda aýtjak bolup dur. Ejesine jaň etýän bolan hiç allyryp bilemok. Eýem goýberýäňizmi? Häzir goýbermesek soň gijak alýas. Meýilnamada yer ýok. Häzir mene maýlak göröýün. Biziň näçe minutumuz bar? Ýene-de 2 aýdymdan. Bolýa, men habar etjek bolaryn. Biziň 6 minutumuz bar. Bomba 78-24 belgili avtologyň sürjüti. Qırağa geçdi fägin. Polisiýanyň ýol gödäwçilik ullugynyň gödäwçisi polisiýa kapitan Muradow. Salam aleykum. Waleyküm Tagaman selam. gelýäňizmi? Hawa. Resmi namalaryňyz mümkinmi? Yollaşdırıcı, siz yol erekadanyň kadrlarynyň 2-1 bendiniň talan berza etmän gelýäňiz. Düşünmedim. Howpsuzlyk kemerini. Yollaş kapitan, men hiç wagt yol hereketleriniň kadrlardy bodam okdum. Ýöne adaçy kowluk maçy bolan soň ýadymdan çykypdyr. Ötünç soraýan. Indi gaýtalanmaz. Yollaşdırıcı, şu gedeklik men size administrativ tertipde duýdurşyklan edýän. Indiki de gaýtalanmalygyny haýyş edýär. Bolýa. Yol Hökman. erekadanyň Bolýa. kadrlaryny berza edin. Köp sag bolun. Agaman bar. Ýoluňyz ak bolsun. Sizin kim? Salam. Salam. Güljan ýence nerede ka? Gönnün sağa urlaýyn. Bolýa sag bolun. Ruňam bäri keçmek bolanyk. Güljan ýeljan saat beräň da. Gyssagyl gerekdi. Güljan gene arkada hamir ýaýyp otyr. Radaş garaşaň. Kolonkalar işleýärmi? O işleýär. Yalqap. Geleniň owalaydy. Geldi dost. Şulaň hemme ereşdilermi? Owa, O adraja aýlym goýýar bolýarmy? owa näme boldy? Ýör barýa kap düşünürüm. Maksat taýynmol. Jamesan taýynmol başlaýar.
Mähriban dinleýijiler, inniki ýerine ýetiriljek aýdymy biziň studiýamyza gelenjigimiz Mähri Joraýewa eje hakda owadan aýdymdan birini ýerine ýetirip berýär. Dinle, lezzet alın. Meher bar gözlerimde, bahar bar yüzlerimde, her pursat yüzlerimde, dünyam yad bol yarice. Meher bar gözlerimde, bahar bar yüzlerimde, her pursat yüzlerimde, dünyam yad bol yarice. Ece, yüreğim ece, madan güler yüzünü, göreyim kebenece. Ece, gelim ece, madan güler yüzünü, göreyim canım için. Her dem gelsem karşına, başım koysam düşüne, tercih etsem de başıma, milyen az bol yarice. Her dem gelsem karşına, başım koysam düşüne, tercih etsem de başıma, milyen az bol yarice. Ece, yüreğim ece, madan güler yüzünü, göreyim kebenece. Ece, gelim ece, madan güler yüzünü, göreyim canım için. Berekellah. Berekellah. Ene diýmeň özü ähli gowzatlar aňa diýendir. Şonu diňe söýgü diýen düşünje bärden gaýdýar. Ene biziň üçin ähli gowzatlaryň ansanlyga mahsus asylly ýörelgelerini jemini aňa diýer. Şoň üçin hem ene iň mehriban we mukaddes ansanlar. Eneler biziň üçin ähli baýlyklaryň seretidir. Olar ýanymyzda dünýämiz dogrudur. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow.